dostlarım, yakında nasip olsa bu konser tayarlaw üçin şuna tayarlygynda konserimiz dowam edýär. Nerede sen nahriwanam, bir fursat golup bitdim. Nasip olsa yakında sizi ähli platformalarda görmäne çagyrýar. Men gollaýanyňyz üçin köp sag bolsun. Taňryam gazyny aýdýaryn. Janyňyz sag bolsun. Bolmagy bilen täze çykarmak bilen inşallah gowy aýdymlary taýarlap ötýärys. Nasip olsa TikTok platformasy Rowat 2025, YouTube platformasy da Rowat 2025 kanallaryndan Nurana Bagş YouTube kanalyna, öz kanalym TikTok kanalym, Nurana Bagş official kanallarynda tomosha etipler. Ýene de bir täzelik nähriwanlarym. Nasip bolsa nasip edilen ana bir trend bolan aýdym bar, detaşary ýurda aýdymy. Sevinç Mumini ve Özbekistan'ın aydınçısı. Şonun ne boldy ýarym diýen aýdymy. Ine nasip edenden 10 milyondan geçdi. Prosmotrumuz podpисчикlerimden sağ olun gollap kömek etdiňiz. 173 numaraly nasip bolsa täze çykarmak bilen gollamak bilen aýdyşma diýäli. Konsertimize de ýeňide ähli platformalarda görmäne çagyrýar. Taňryam gazyny janyňyz sağ olun. Yadım geçkende jilmeýär külip, bir ömür ýaşaýdy meniň kalbimde. Sen üçin atalgan kança sözüm, bir sözüm bar bu kalbimde qolyp.